Türkiye'de öz üniversiteden okak gelim. Eğer sen magistr okumağı meyleştiren olsan, Türkiye'de okumağı maslahat veren oku üçün öğren goğuyar. Yıllar ne yapalım da? Bir yıl qamoyun otursanız. Okuyanız mı bir yerde ya işleyanız mı? Mene makul hizmet dip tercüme merkezi var, şonu işleyen. Sizin ne yapalım var? Men okuwa gitmek isleyen. Nereye gitmek isteyen? Türkiye. Vi size üstünden geleydiniz edil. Ine şunalın men bilen habarlaşın. Makul hizmet tercüme merkezi. Seni arzularına yeteydin öýden. Hawa, şeýle öýdän. Beh, makul hizmet tercüme merkezine arzularına yettiler yani. Näme edýäňiz? Makul hizmet tercüme merkezi okuwa gitmek isleyen ýaş taliplerin resmi namalaryny tercüme etýär. Salam. Bağışlaň maňa mehri gerekdi. Mehri ol otogda geçäň. Balya, sağ bolun. Salam mehri. Salam, vi siz geldiňizmi? Geleýin, geçiň. Başlaň, siz Türkiýede okumak isleýärdiňiz, dogry dälmi? Hawa. Men häzir size universitet barada gypaçyk maglumat bereýin. Ýöne has giňişleýän maglumat almak üçin welin Türkiýanyň Istanbul şäherine yerleşen Ata Vatan Danışmanlyk kampaniýasy bilen habarlaşsaňyz, olar size has giňişleýän maglumaty bererler. Salam eje gowmaýan daýlaryňyz. Ejemjan, men gökdäki dilegim ýerde gowuşdy.
Hol bilýäňiz-de, men Türkiýe gitmegi höwes edýärdim. Hawa, okuwa. Men Türkiýe okuwa gitmek üçin mümkinçilik tapdym. Eje, Türkiýede ata-watan danışmanlyk diýip ofis bar eken. Olar okuw boýunça maslahat berýän ekenler. Hatda okuw çakylygyna muradýarlar. Hawa. Alo, salam. Hawa ata-watan danışmanlyk. Aýdy beriň diňleýän. Hawa biz Türkiýe döwletine okumak isleýän talyplary çakylyk hatyny almana kömek etýäs. Türkiýe döwletine bir näçe ýokary okuw mektepleri bar. Siz haýsy uniwersitetde okumak isleýäňiz? Bolýa, men size okuw üçin gerekli resmi namalaryň sanawyny uradarym. Siz şol resmi namalary Makul Hyzmat Terjime Merkezine eltip berseňiz, Makul Hyzmat Terjime Merkezi terjime edenden soňra bizi uradyň. Biz bolsa size okuwa taşyrmakda kömek ederiz we çakylygyňyz okuw jaýy tarapyndan berilen soň biz çakylygy size uradarys. Siz Makul Hyzmat Terjime Merkezine terjime edip alyp bilersiňiz. Alo, salam. Cemal Qowmiýan daýlaňyz. Men size Makul Hyzmat Terjime Merkezinden jaň edýär. Çakylygy terjime etip gelip alaýyn. Salam. Salam Cemal, gel geçäýin. Qowmy Cemal, geldiňizmi salamay? Ünesiň çakylygynyň terjimesi. Sağ olun.